ain't finished yet. ZenBeatStyle.com. Hayat nefem için online aramızda şartlar bilen kucaklayın Hülyaga fem için emevada time Hayat nefem için online Hayat nefem için online aramızda şartlar bilen kucaklayın Hülyaga fem için emevada time nefem için online Instagram'da yine xatlaňa garaşýan Fövüşmegan zat, yaraşmak kyn bagışlay Suratlaňy urat, ýok dimene başlamay Skype'ı aç, jaňy kabul et, taşlamay Öýköleýän sahipamda görüp gyzyň like'laryny Seni ýörek söýýän, men söýýän olaň like'laryny Ýüklesinler men aýdymlarynyň megabaytlaryny Ýöregimde sen adyň bilen ogolaň atlaryny Screenshot uratgan görýäňe okam o hatlaryny Instagram'a gir, line'a bir zada bolly Saňa ýalbaryp Akşam saat 3 bolly, ýadadım bolly, ýalbatmaýyny Göresim gelýär her gün sen owadan gözleňi, owadan sözleňi Okap ýatlaýan, şaltyrak ýanyma gel, günüme sanaýan Seni söýýän, sen bilen günüm alaýan Hayat nefem için online aramızda şartlar bilen kucaklayın Hülyaga fem için emevada time Hayat nefem için online Hayat nefem için online aramızda şartlar bilen kucaklayın Hülyaga fem için emevada time Hayat nefem için online Salam can, sagaman turduňmy? Sizde sagat näçe menen şaşdym gije günnüzi Lentada hyzatlar gurşady men düşümi Internet bolsa olya goýdum ähli işimi Bugün yaman bezenipsiň bir ýerik barýanmy Gawanyp başladym açany kamerany Yok başlamak hemezat gowy bugün bir irak ýataly Ýa-da başlady menen telefonyň düğmeleri Ýa-da ulugmy aýyrýa söýenmiň gözleri Şaltyrak ýanyma gel öpeýin levleri Şaltyrak ýanyma gel öpeýin levleri Göresim gelýär her gün sen owadan gözleňi, owadan sözleňi Okap ýatlaýan, şaltyrak ýanyma gel, günüme sanaýan Seni söýýän, sen bilen günüm alaýan Hayat nefem için online aramızda şartlar bilen kucaklayın Hülyaga fem için emevada time Hayat nefem için online Hayat nefem için online aramızda şartlar bilen kucaklayın Hülyaga fem için emevada time Hayat nefem için online Hayat nefem için online aramızda şartlar bilen kucaklayın Hülyaga fem için emevada time Hayat nefem için online Hayat nefem için online aramızda şartlar bilen kucaklayın Hülyaga fem için emevada time ZenBeatStyle.com. Online ZenBeatStyle.com.